Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Mehrimanda gonlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary Pakistan Türkmenleriniň ýaşlary Esadullah bilen ýanymda Latif bar. Esadullah, Latif, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne Latif, ilki bilen senden başlaýaly. Bir özüňi tanatsaň, nirden? Ben Pakistan'dan geldim. Adım Latif. 14 yaşımdayım. Kaçak geldik. İran'ın serhedine açtık. Ondan sonra Türkiye'nin serhedinden ötüp Türkiye'ye kaçak geldik. Sen Pakistan'ın nirsinde ýaşaýardyn? Koyta, Kuveyt şäherinde. Özünde mi Kuveyt'e? hava Şol Kuveyt'den İstanbul'a gelýänçäň näçe gün boldy? 18 gün. 18 gün boldy. Näme bilen geldiňiz? Piýada geldiňizmi ýa maşyn ulow mindiňizmi näme? Maşina minýärdik. Polisi görsek piyade ýörüp dağlaň ortasyna ötýärdik. İranyň üstünden geldiňiz, ha? Hava. Näçe wagt boldy sen geldiňe Latif İstanbul'a? 2 ay. 2 ay boldy. Sen özüň geldiňmi ýa başga ýanyň bilen gelenler boldymy? Näçe adam bolup geldiňiz? Hemmemiz 4 adamdyk. İkisi bigana, biri agam bolýar. Türkmenler näme üçin göçüp gelýär Latif Pakistandan Türkiýe? Sebäp näme? Şolar göçmäge näme mejbur edýär? İş yok. Hava iş yok. Böyle işlemene geliyorlar. Polis tutayda näme diýär? Polis tutsa Afganistan bitiyor. Yzyňy berýär, ha? Hava. Esadullah, hawa sen Pakistanyň nirsinden. Bir sen hem özüňi tanatsaň. Pakistan köytesinden bolýardyk, köytesinde yani. Sen hem Kuveyt şäherinden, ha? Ondan soň majbur bolduk yani. Okuw ýokdy. Okuw ýok. Okuw ýokdy. İşlejek diýsem iş ýok. Sen şu wagtda İstanbulda okuyanmy ýa işleýänmi? Şimdi işleýän yani. Böyle gelip okuw okyp bilen ýok yani. Elimizde iş näse ýok yani. Elinde bir dokumentin, pasportyň ýa işe- ruhsatyň bolman soň işlemäge mejbur bolýar. İşleýän majbur bolýar aynen. Onda aňarda okuw ýok diýip gaýtdyň bolen bärde de okuw ýok. Onda sen maksadyňa ýetip bilmediň de şeýlemi? Ýok, maksat öyle yetilmiyor yani. Sen näçe günde geldiň Türkiýe? Türkiye men Pakistan'dan ilk önce näme gelince İran seredine gelince bir 3 gün geçti. Ondan sonra İran'ın Türkiye'nin seyahatine geçince 10 gün geçti. Ondan sonra Türkiye'nin İstanbul'a gelince Zeytinburnu'na. O bilen 3 gün geçti yani. 16 gün ötüp oldu yani. 16 gün geldi. boldy. Siz nähili geldiňiz? Ýörek geldiňizmi ýa ulawa minýädiňizmi? Nähili bolýardy? Biler yürüyorduk yani. Köp yürüyorduk. Arabada binmedik. Hep yürüyorduk yani. Siz näçe adam bolup geldiňiz? Biz üýli olup geldik yani. Maşgala bolup geldiňiz. Maşgala olup geldik. Näçe adam bardy? Çağlar vardı. Çağlar ullar bilen bile umman näçe adam bardy? 8 adam vardı. 8 adam. Hava. Siz ýolda ýörek gelýärkäňiz, hiç kim sizden soran okmy? Siz kim nira barýaňyz, nirden gelýäňiz diýen oklarmy? Ayço İranlyň özü sizlerden näme etjek diýär. Böyle gelýärsiňiz bile aytdyk. Siz uly ýolun garasyndan ýürýäňizmi ýa-da Yok. çetrakdan ýürýäňizmi? Dağın Gizlin gelýäňizmi? bilen gizli geliyoruz. Dağın ortalarından, pluslardan kaçıp, pluslara görmez öt geliyoruz yani. O ýollar howplu dälmi, gorkulu dälmi ýollar? Yollar korkulu yani. Şundan mecburuz yani. Ýollar bir sizi bir ogry, jümri ýa-da bir galtaman ýa şoňa meňdeş ýollar sizi adamlara azar berýän ýokmy ýollar? Azap veriyorsun vardı da. Biler biraz pul veriyorduk. Şeýdik geçýärdiňiz. Ama pul veriyorduk. Biler biraz özünü alıp geçiriyordu yani. Hormatly radio dinleyijiler, Mehrimanda gonlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary Pakistan Türkmenleriniň ýaşlary Esadullah bilen ýanymda Latif bar. Esadullah, siz ýaly Pakistandan Türkiýe göçüp gelýän türkmen köpmü? Türkmenler geliyor yani. Geliyor da kaç tane geliyor yine gidiyorlar yani. Tutulup gidiyorlar. Yani gelip tutulup bilmiyorlar. gidiyor. Ama gelip bilmiyorlar hiç. 15 tanesi yine geliyordu Türkmenler. Ondan sonra yolda geliyorken yine İranlar onu tutup aldılar. Yine merz ettiler. Afganistan'a gittiler. Ne Esadullah, sen niýdiň aňarda şol Pakistanda okuw bolman soň bäri okumak üçin geldim ýöne bärde de ýaşaýyş ruhsatym bolman soň okabilenmek işleýän niýdiň-de. Evet. Ni beýleki Pakistandan gelýän türkmenleri Türkiýe göçüp gelmäge mejbur edýän sebäpler näme? Okuwmy diňle? Näme sebäpler bar? Hem de okusu var. Hem de elinde iş näsesi yok. Bir doktora var endiysen ya da Aňarda da hiç elinde ruhsaty, wizeti, dokumenti ýok. Daşara çıksan pluslar tutupdu elinde kartın yok olsa. Bu kart diyor senin diyor bir uzak yere gidecek olsa. Bunun diyor bolmuyor, ötmüyor bunun diyor. Bunun vakti ötüptür diyor. O yüzden biler mecbur böyle aittik. Pakistanda polis tutsa näme diýär?
Pulusa pul alıyor yani. Kardın kırkasını aytıyor. Kardın alıyor. Aytıyor. Bir yaşı ettir diyor. Biraz pul versen koy vereceksin diyor. Ondan sonra 100 rupiya, 150 rupiya veriyoruz. Ondan sonra koy verke veriyor yani. Bunda da 10 yana kanıvatlı da. Ne Latif sen diýdiň, men 14 ýaşynda diýdiň de. Awa. Indi Türkiýe'ye geldim, 2 aýdan bäri Türkiýede wizaň ýok, ruhsatyň ýok. Nähili ýaşaýan? Nähili günüň görýän? Azat günüm görýär. Näme iş edýän? Näme iş bilen meşgullanýan? Ağalarım uyandı şurada postan tüküyor. Egneşik dikýän, Awa, şeýdemi? awa. Sen aňarda işleýärdiňmi Pakistanda? Yok. Bäri kep işläp başladyňmy? Okuyordum Pakistan'da. Okuwam ýokdy onun ýany. Oson böyle gittim. Pakistanda nähili okuw şertleri? Türkmençe okuw barmy? Yok Türkmençe okuyor. Türkmen dilini öwrenýän Pakistanda? Pakistan'da bir hile üylü var şu şekilde. Köp türkmen var diýen. Awa. Türkmen dilini näde öwrendiň? Nirde öwrendiň? Ülemizin hemmesi Türkmen gepliyor. Maşgalaňyz türkmençe gürleýär. Awa. Indi sen özüň ýaly şol Pakistanda okuyan özüň ýaly türkmen ýaşlary, çagalar mekteplerde nähili okuýar? Okuyor Türkmenli. Bizler mektebe varıyorduk. Mektepte hem Türkmen oğlanlar barsak şu şekilde Pakistanilara hiçbir şey alıp bilmiyor. Eline Türkmenler olsa elinde fırsatı yok olansa hem de zihinli hem de okuysak Türk Pakistanlardan önce geliyoruz. Pakistanlar olsa onu okuyup bilen yok. Aytıyor soruyor kisiller diyor ertirine näme yiyorsunuz bırakın zihniniz kan diyor. Morlum soruya. Hawa. Ondan Bizler aytıyoruz ertirine turzaklı şekerden bilen nan yiyoruz. Ondan sonra şol gökçay içiyoruz. Koyun ekmeklerimizi giyip mektebe varıyoruz. Sonra mektepten gelsek günartan iğnemiz şülle bir şey koyanlar. Şonu yiyoruz. Sonra molla gidiyoruz. Molla varsak ondan hem ruhsat bolsak biraz top oynuyoruz. Aşnalarımız bilen. Sonra akşam nanmanamızı yiyip okuyoruz. Hormatly radio dinleyijiler, Mehremanda gonlar Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary Pakistan türkmenleriniň ýaşlary Esadullah bilen ýanymda Latif wa. Ne Latif sen 14 ýaşynda. Sen näme arzu edýän? Sen geljekde näme bolsam diýän? Näme arzuň bar? Gelecekte kulla kurşam oluyor da. Zergerlik. Zerger. Awa anlaşan isliyorum. Zerger bolmak isleýän. Awa. Esadullah sen näme etsem diýän indi? Geljekteki maksadyň, planyň näme? Arzuň? Benim de gelenimde Indi Türkiýede bol ýaşamak isleýäňiz, şeýlemi? Aynen. Pakistana gidesiňiz gelen ok. Awa. Senem? Yok ben gidesim gelmiyor. Maksadım olsa okuyacak ama Kaýsy okuwkasyň gelýär? injinier falan. İnjiner bolsam diýär. Bir zat kurşap bilsen şu maksadım da var yani. Onda inni häzir söhbet döşümizde Jellali, Latif, Esadullah Türkiýe göçüp gelsem diýen özüňiz ýaly Pakistanly türkmenlere näme maslahat berýärler? Gelin diyoruz orada hiç neresi yok. Böyle Türkiye'de diyoruz. İş de var diyoruz. Plan var diyoruz. Kynçylyk çeken ýokmy Türkiýede? Kynçylyk çeken ýokmy? Kıyınçılık çekiyoruz. Yine de çeksek de mecburuz yani. Pakistandan yine gowy diýen ştaý. Yine Pakistan'da bu yani. Latif, sen näme maslahat berýän özüň ýaly ýaşlara? Aşnalarım bilen telefonda gepleşdim. Gelin Türkiye'ye gelin diyor orada yalay gezip berenden. Böyle gelin işle. Böyle maslahat veriyoruz. Esadullah, Latif, beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Menim şu barada bir kal sözüm aýdyn. Gurban Nazar ağa, Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Sag bolun. Onda Gurban Nazar ağa, Pakistandaky türkmenleriň edil häzirki durmuş şertleri, ýagdaýy şol siziň bundan bir 30-33 sene öň göçük gaýdanyňyzdan ütkemendir da şeýlemi? Owa biz 32 ýyl öň gelsegem biziň aratnaşamyz bar. Pakistanda ýaşaýan türkmenler bilen ýa-da dünýä türkmenleri bilen iri bolsa, hal ýagdaýyny soraşyp durýar. Ýöne biz Pakistandaky ýaşaýan garyndaşlarymyzyň halyny gatygy düşünýär. Sebäbi olar uganyň geçen 30 ýyl bolan geçeni. Şolaryň bir çagasy bolsa, şolar sanaga alınýar. Ýani şol hiç hava alınýar. Şahadatnama berilen ýok. Şol adam dünýä indimi, inmedimi bellemde. Adam yok, sanam yok. Geljegim näme boljak belli de. Ýani geljegi ýok. Ölse de şol ertip şu dokument zat düzeldilen. Yoksa öldü falan deyip şunu bilgi verilen yok içeri. Kuvmu kardeşlerine cenazasını okap, şunu ertip icaylık gelmeli. Bu hükümet tarafından buna bir sağanak tutulup ya da bir sağanak alınıp bular yanzat yok. Ondan sonra bular mecbur kalıyor. Neymiş etsek diyorlar. 30 yıllar o Pakistan'da oturup dururlar Türkmenlerle. Türkmençiliğinden mi yitirip var ya. Sebebi o yerde dilinden mi yitip var ya, Türkmençiliğinden mi yitip var ya. Ondan bulara bir yüreğine alada düşüyor oturanların. Neymiş etsek ya biz geleceğimiz neyim olur? Neyim etmeli? Ondan sonra bular izine dolansa anırda kıyınçılık geldi. Hostar yok da hostar aktarıyorlar özlerine. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri